Men näme diýjek bolýan? Ertir kim olacağı belli de, kime yüz tutacağım belli de. Çünkü hemişe adam olmalı. Tamam mı? Eştirip gülsün, eştirmen gülsün. Ben hiç bilirim ya yani. Ne hele gülse de yine de Huday şol adamı, gülüyen adamsına bağlayanını, görüyenini sen yine şol adama yüz tutuyan. Onun adam olanın o değil mi? Ulaqan adam, dädengäl adam sen üstünde gülüp dursa bir hil gülkünçligi ha? Durmuşda hiç saat kazanmadığı adamlar. Yani no comment. Şu idimden gelýän maşin marga dediýär signal basýar. Hana öňümdäki svetoforum gyzylýanyny şu wagt. Näme etdin? Geçdimini şu wagt? Geçen oga? Näme şeýkelin ýere howlukýaňyz? Allo. Howlukmala men. Howlukýan aslında selvi ýöne barýana ýawaş. Svetofor sen gitjek ýerin ýok. Yetişmeýän ýetişerik. Barmaly ýerine нужный место bolýan. Ой, Селя, успокойся. Никому не нужны твои нервы, стрессы. Nähili onun ýagdaýlaryňyz? 17-sini taýinlanýaňyz men. Döwlet ganda diýip eşitdiňizmi? Men eşitdim ýöne işleş göremok. Nesip bolsa 17-sine işleşýäs. Showman Krasnovodly. Ona Yelken Yacht Klubda. Ol bilemok öň işläp gördümmi? Bir de geçen ýyl Yelken'e konsert beripdik. Hani bu ýyl göreli nähili bolar? Barýaňyzmy kim barýa? Wes Janin şo taýda diýe hedile dowty Janin. İnşallah görüşürüz. Täzeýdimam gelýär ýoksa da bakamyňda şowlen täzeýdim gelýär. İlkinji bolup konserde baranlar diňleýär. Men size aýdaýyn. Näde şu jogap berim mene halam. Oy хорошо что Allah'can bize giňlik beripdir. Yüzüm görünen ok. Şeyden görün beni. Göresen gelme. Ya sabır. Allah kuvvet versin, gayret edin. Yakınlarını, mehribanlarını görmeye howlukyanlar samanca görüşün. Samanca görüşün. Şular bir hil tamdırdı. Demesin ha ona. Tüvelemediydim. Yöne gülüştüler bir zat diýip ýatyp bilem eşitmedim. Soňa Maryan çykyp barýar. Näme bir gyýdymyň toýdy ýa. Näme diýjek şol adama meselem. Näde şu jogap berýär? Mene halam adamyň 3-nji versiýasy gelýär. Dün. Yoksa da YouTube kanalına koydum. Selvi Toklyj diýip ýazsaňyz görýäňiz. Geçen ýylky show görýäňiz. Yelken Yacht Klubda geçirilen täze ýükledik. Näde şaja berýär ýoksa da aýyň 24-üne şulaýyň. Bir ýyl bolýar. Näde şaja berýär. Mene halamadım, по-моему, awgustda mı, iýul, sentýabrda mı ýadyma düşenok. Şo döwürler çykdy. Umman her kaýdyma bir ýyl bolup barýar. Nesibe dennenim. Täzeýdimam gelýär. Şowda dinlederin nesip bolsa birinji tapar şo taýdaýdar. Entek studiýa gitmeli, bir ady çykyp işlemeli üstünden. Bakamende şow bilen olam. Awzaýdym. Sabır hem ýeşeýmemize gerek. Şoň üçin sabır çekin köpürek. İşlerimiz uğrunamy, ýagdaýlarymyz gowmy? Ýa-daňda yapasym meli. Bilen yapıp 2000 ýyly awada. Keratin bolsa hedil derlengden kaçan çişeni. Men çyğılı hawada gönül saçym jüýlep jürýärdi. Ýadyňyzda? Hemen de salam. Selvi Toklyj we 17-nji ýylla Yelken Yacht Klubda konsert berýärmiş. Yelken Yacht Klub nähilike? Näme giysem kem diýip pikir edýänlere sylka goýan görün geçen ýylky konsert. Gidiyorum bütün aşklar yüzümde. Gidiyorum kokun hala serimde. Şu efekt olan ýadymy?
Şu efekt neyme mi yutkaşı ediyordu. Makası burnumun kaptarını inçeltiyene eken kuştaylarını. Şu an toya gelelim. Toydan çıktım toy. Yani toya geliyken ağırdan 3-4 tane uğrağadım. Bardat geliyor deyip gülüştüler. Benim mara gözünde ölüm oldu düş peşime, ecel oldu al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha böyle canım yanacak. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Kim bilir kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Sevmek sevilmek ne hele kovudu ya. Allah canım. Hemimiz batlı olalım. İnşallah.